Salam mehribarlar. Men size bu habary aýtmaga şeýle bir tolgunýan hem howlukkan. Ýakynda türkmen klipleriň iň gowlaryny, ýagny haýsy orna goýany anyklap berýän top 10 gepleşiň täze mewsimi başlaýarlygyny size habar beresim gelýär. Ýöne täze mewsimde şertlerini ütkediýär. Ýagny siz haýsy klipe ses berjek bolsaňyz, Murat Molla Nokot.com'a girýäňiz. Top 10 sahypasy bar. Top 10'a girýäňiz. Şol ýerde bir näçe klipler bolar. Şol aýdaky iň gowy çykan klipleriň sany bolar. Haýsyna ses berjek bolsaňyz, ýüz jagada basýaňyz, ses berebilýäňiz. Ýöne her haýsyňyz bir jegedek. Ýagny bir bagşa ses berip bilýäňiz. Özüňiz bilýänsiňiz kime ses bermeligini. Menem bolmaşyň şunda şulayda. YouTube'daky prosmotrlar bilen, ýagny saýtda berilen testleriň ikisini bile goşaqatdany biz bir netije çykarýar. Şol sanada biz bagşa orun berýär. Şoň üçin aktivny gatnaşyň. Aktivni diýilende bir zat ýadyma düşdi ata. Biz aktivni gatnaşan bir tomoşaçylar bar, sowgat berip bilmersmi? Beririz. Bolmy. Ana aktivni gatnaşan tomoşaçylarymda, ýagny meniň YouTube kanalyma agza bolan Edil Top 10'nyň videosy çykanna, şoň aşagyny iň gowy kommentariýa ýazana. Oňa da köp like basylsa, haýsynyň köp like köp bolsa, ana biz şoňa da sowgat gowşurarys. Onda näme? Ýakyn günlerde, gaty ýakyn günlerde Top 10'myzyň täze mewsimiň ilkinji stanyny, ýagny ýanwar aýynyň ýeňçisini görmäni howlagan.